Salam yani hormatly adamlar. Garaşsız baq bir taraf yurdumuzdaki täzelikler hem haberler bilen tanıştırgan Watan haberler gepleşigimize başlayaz. Şogun İrden Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanoglu Berdimuhamedov iş sapary bilen Birleşen Arap Emirliklerini uğradı. Bu yurda uğramak üçün hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Aşgabat şäheriniň halkara howa menziline döwlet başlarymyzy resmi adamlar uğratylar. Hormatly prezidentimiň uçary Aşgabat Dubay uğrawançy uçuş amalanşyrandan soň iki dostlukly döwletiň baýdaklary bilen bedilen Şeyh Maktum adynaky halkara howa menziline gelip gonni. Türkmenistan prezidentini Dubay şäherine sapar mahaly Türkmen lideriniň ýanyna resmi wekil hökümine belirlenen Birleşen Arap Emirlikleriniň energetika ministri Suhail Muhammed Al-Mazrui mähirli garşydy. Halkara howa menziline geçilen söhbetleşikde hyzmatdaşlyk meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň ýokary depkini hyzmatdaşlygyň ösüşini tasdiklaýar. Dürli uğurlardaky hyzmatdaşlyk ýurtlaryň bähwitlerini laýyk gelýär. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň nusgalyk derejesi ösüşini nazarlayan täze uğurlara giň mümkinçilik açýar. Hormatly prezidentimiň Abdullah Kerwani howa menzilinden çykyp Expo 2020 sergi toplumuna tarap urady. Hormatly prezidentimiň Abdullah Kerwani Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň kabulhanasynyň baş gerilgisiniň öňüne gelip saklandy. Bu ýerde belent mertebeli Türkmen mihmany Birleşen Arap Emirlikleriň halkara hyzmatdaşlyk boýunça döwlet ministri, Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş direktori hanym Rimal Al-Hashimi garşylady. Merkediň eýwanyna iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňüne suraty düşmek dabarasyndan soň döwlet başlarymyzy Türkmenistanyň milli gününiň açylış dabarasynyň geçirilýän ýerine Al-Wasl dawarlar merkezine bardy. Bu ýerde Türkmenistany hemde Birleşen Arap Emirlikleriň döwlet finansiýa ýangyny iki ýurduň döwlet baýdaklary belende galdyryldy. Soňra döwlet başlarymyz Birleşen Arap Emirlikleriň energetika ministri Suhail Muhammed Al-Mazrui'nin hemde halkara hyzmatdaşlyk boýunça döwlet ministri, Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş direktori hanym Rimal Al-Hashimi bilen birlikde Türkmenistanyň milli meýdançysyna bardylar. Bu ýere ýygnananlar döwlet başlarymyzy ul ruh bilenlik bilen garşyladylar. Meýdançyda türkmen artistleriniň çykyşlary ýagnanyrly. Türkmen binası Ola hiratında olmuş anlıda Makbulüm dillerinin sinası Barıştı devletin Türkmen binası Ola hiratında olmuş anlıda Giderin dillerinin sinası Devletin Türkmen binası Güneşim var günler
başımın tacı. Arkadağın dillerinin senatı, karıştı devletin Türkmen binası. Altın toprağım, dilin tapsam astı jomar toprağım, dilim gülüm deyip veren kükrağım, arkadağın dillerinin senatı, bir karar devletin Türkmen binası, dilim gülüm deyip veren kükrağım, arkadağın dillerinin senatı, karıştı devletin Türkmen binası. Ay, karakatlık bilir geçer günaya. Bereket bozulna mıyıkmana gaya. Arkadan dünya dolun senadi, nesillerin dillerinin senadi, bir karar devletin Türkmen binası, karıştı devletin Türkmen binası. Türkmen sergisi üçün bölünüp berilen yerin umum meydany 1581 metre deň boldy. Öz bolşy binagarlyk ähliňde gurulan 2 gatly binanyň meydany 976 metre barabar boldy. Türkmenistanyň meýdançysy ykdysymlyk atly tematik zoologda ýerleşdirilip, onuň binagarlyk keşfi okkunly ötüşüň gürew höküminde kimişilik hereket pikirini beýan edýär. Bu ýerde mehmanlar ady elime olan enşim asyrlaryň dowamyna Türkmen halkynyň milli baýlygy bu sönç hasaplanyp gelýän ahalteki bedewler garşylaýar. Türkmen sergi merkeziniň tapawutly aýratynlygy milli bedeň we öňdewarjy tehnologiýalaryň fazlaşykly utgoşdurylmagyna jemlenýär. Döwlet başlarymyz mehmanlar bilen binanyň içine girip milli sergimiz synlady. Bu ýerde garaşdyryp watanymyzyň ötüşiniň esasy uğurlary görkezilýär. Türkmen meýdançysyna täze tehnologiýalaryň we multimedia enjamlaryň ulanmagy hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna ötüşiň rewanşylygyň ýoly bilen ynamly gadam urýan Türkmenistanyň köp uğurly ykdysady we medeni kuwaty, ötüşiň ileri tutulýan uğurlary we geljek barada aýdyň düşünje we dol maglumat almaga düşünje berýär. Häzirki zaman sanly ulgamyň ulanmagy bu ýere gelenleriň Türkmen halkynyň taryhy, dep desturlary we medeniýeti ýurdumyzyň şuny bilen ýakynan tanyşmaga ýardam edýär. Halkara sergi forumunyň esasy şyary nazar almak bilen bediren milli sergi ýurdumyzyň ykdysadynyň dürli pudoklarynyň gazananlary, onuň taryhy, medeni mirasy, eksport kuwaty dünýäniň ötüşine goşýan goşundy bilen hemme tarapdan tanışdyrýar. Sergi bölümlerinin her birine elektron ekranlar yerleştirilip, olarda ministrlikleriň, pudoklaryň dolundyryş idaralarının, döwlet we hususy karhanlaryň alyp barýan işleri barada gurrun berilýär. Sergi giňişliginiň bir tarapynda ýurdumyzyň medeniýet ministrligi we onuň garamagyndaky idaralar tarapyndan milli medeni miras aýuly saklamak we artdyrmak boýunça üstünlükle amala aşyrylýan işler beýan edilýär. Türkmen Döwlet Nişriýat Gullugy serginiň şähertlerini ýokary çap usulyny ýerine ýetirilen nişir önümleri bilen tanışdyrýar. Hormatly prezidentimiň kitaplary hemde düýpli ilmi işleri sergide esasy orny eýleýär. Şeýle bu ýerde Türkmenistan onuň gadymy taryhy, özgörçli medeni dep desturlary we şuny barada gurrun berýän foto albomlar we kitaplar ýerleşdirilip. Serginiň medeni bölümine Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýiniň etnografik ýygyndylary, şol sany ajaýyp dergärçilik önümleri, el işleri, türkmen hallary we hal önümleri, horjunlar we beýleki özgörçli gymmatlar görkezilýär. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş direktory Rimal Al-Haşima elle taýýarlanan ajaýyp ýüpek milli ýaly sowat berdi. Hanym Rimal Al-Haşimi şeýle ajaýyp sowat üçin döwlet başlarymyza hoşallyk bildirip milli dep desturlar saklap gelen türkmen gelin-gyýlarynyň ustadlygyna we zehine haýran galýanyny ýykdy. Türkmen atlar döwlet birleşiginiň diwarlygy dünýä meşhur bolan bekişli bedewlerine başlanypdyr. Bütün dünýä sergisine görkezilýän haritlaryň sanawyna Dokma Senat ministrliginiň karhanlaryň hemde Türkmen hally döwlet birleşiginiň eksport uğurly önümleri aýratyn orny elýär.
Döwlet başlanmada bu ýerde Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň baş direktoryny we ýurdumyzyň sergisine gelen mehmanlara ýurdumyzda arasy ýüpekden türli matalaryň, keçenleriň we halaryň dokalýany bardy görünýärdi. Türkmen topragyny ösürip yetiştirilýän tut ağaçlarynyň ýapraklary ýüpek önümçiliginiň esasy reşidi bolup durýar. Aýratyn diwarlyk ýurdumyzyň ilim bilim pudugyny şeýle-de saglyk uruş ulgamyna gazanan üstünlüklerini başlanypdyr. Döwlet başlanmada bu ýerde türkmen topragyny bitýän we bejirjilik babatda dünýä ähmiýetli bu ýön onuň kökünden taýýarlanýan dermanlyk serişde bardy görünýärdi. Türkmen Derman Finat Birleşiginiň saglyk derman karhanasynyň 150 goly derman serişçilerini öndürýändigini, edil ýurdumyzyň beýik garaşdygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy münasibetli bu ýerde bu ýön kökünden täze önümiň taýýarlanýanyny aýtdy. Owa Hujuryk we Daşky Urşuw Gormak Ministrligi, Owa Finat toplamynyň idaralary we kampaniýalary serge atdylar. Guruluşky Senat Energetika Ministrlikleriniň döwlet haritçi mal birjasynyň bilelikdäki diwarlygy guruluş hemde Senat önümçilik ulgamlarynyň ägirdil ösüşi bardy habar berýär. Şunun bilen malykda Expo 2020 sergisinde döwlet kärhanalary bilen bir hatarda ýurdumyzyň suwuz harit önerjileriniň öz mümkinçiliklerini we eksport kuwatyny görkezýändigini bellemek gerek. Türkmenistanyň telekeçilik ulgamyny hemme tarapdan ösdürmek, ýa-da zamanyň bazar gurallaryny giňden urunuşdurmak hasabyna suwuz puduň eýleýän orny ýoklandyrmak, hormatly prezidentimiň alyp barýan durmuş ykdysady syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Döwlet başlarymyzyň ykdysady strategiýasyna laýyklykda türkmen telekeçilerini milli ykdysadyýetimizi synagatlaşdyrmakda hemde dünýä bazaryny bäteşik okyply önümler öndürmekde esasy emele getirji ýagdaýlaryň biri bolmak derejesi berilýär. Sergiýe gelýänler halkymyzyň medeniýetiniň we öz bolşy diýip desturarynyň gymmatlyklarynyň biri bolan milli tagamlarymyzyň köp görnüşleri ködürlenýär. Türkmenistan milli günüň bayramçylygynyň şähertlerine paýtatymyzyň miras nişanly modeller öýü hemde hususy kärhana bolan Asman modeller öýü tarapyndan watanymyzyň garaşdygynyň 30 ýyllyk münasibetli dördülen täze igneşikleriň toplumlary görkezildi. Türkmenistanyň milli günüň açylyş dawratyny atnaşdary ýurdumyzyň şähertlerine ýerleşýän täfin taryhy medeni hemde tebigy ýadygärlikler boýunça syýahatçylyk uğurlary bardy, dogry maglumat almagy mümkinçilik dördüldi. Türkmen meydançasyna ködürlenýän ajaýyp ýadygärlik sowatlyk önümleriniň köp türlü bolsa, enşeme daşary ýurt mehmanlara ýurdumyz bardy, ýatlamy galdyrmagy mümkinçilik berer. Türkmen önümleriniň daşary ýurtlarda uly gyzyklanma döredýändigini bolsa, bu ýere gelýänligiň ýzynyň üzülmeýändigi hem aýdyň şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň 6 ay 2022-nji ýylyň martyna çen dowam etjek bu eklemumy forma gatnaşmagy ýurdumyzyň halkara awraýynyň, dünýä jemgyýetçiliginiň, watanymyzyň iňtiýady taryhyna bildirilýän ýegirdil gyzyklanmasynyň aýdyň subutnamasydyr. Milli meydançamyz bilen tanışlygyň ahyryny Maya Kuliýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň dutarçylar toparynyň ýerine ýetirmegine ajaýyp halk mukamlar ýanglandy. Dayancım kuvancım arkadağım var. Yeşetler mekanı can Türkmenistan, bilbillik hayraya yerim bağım var. Adı ovadı fi dünya yayrandır, tekim paykasına zakın hayrandır. Başvurdun mi halkım merdi saylanır, yüreğim mehirden arkadağım var. Başvurdun mi halkım merdi saylanır, yüreğim mehirden arkadağım var. Gerçek oğul dilimizin senati, Polat halkın yedi, vatan penati. Halkın yedi oğlu, halkın dağlısı, dayancım kuvancım arkadağım var. Halkını gün kimi çoyan arkada, Türkmenin adını yayan arkada. Halkın hakkına uyan arkada, dayancım kuvancım arkadağım var. Yeşetler mekanı can Türkmenistan, bilbillik sayraya yerim bağım var. Yüreğim mehirden arkadağım var.
Hormat prezidentimiz ýygnananlar bilen mähirli hoşlaşyp bu ýerden ugrady. Hemde Birleşen Arap Emirlikläriniň resmi adamlary bilen birlikde Birleşen Arap Emirlikläriniň sergi meýdançygyna gelip dostlukly döwletiň sergi bölüm bilen tanışdy. Sergi bölümleri bilen tanışlygyň dowamyny milli meýdançyň күнärmeni özgörşi tebigat ykdysadyet durmuş ulgamlardy. Şeýle Birleşen Arap Emirlikläriniň gadanan üstünlükleri we durly pudoklary meýleşdirilen taslamalar bardy görünmerdi. Milli liderimiz häzirki döwürde dünýäde ekologiýa meselesiniň möhüm orun eýleýändigini bellep, Birleşen Arap Emirlikläriniň bölümine bu ugur aýratyn ähmiýet berilendigini kanagatlanma bilen belledi. Döwlet başlarymyzyň aýtýaly Türkmenistanda ekologiýa wezipeleriniň oňuň çözülme uguruny toplumdaň işler alyp barylýar. Şunyň bilen maglykda iki ýurdun arasynda bu ugur boýunça tejribe alşmak, hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmek boýunça giň mümkinçilikler açylýar. Sonra Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň kabul etişikleriniň esasy merkezine geldi. Merkezin eýwanyny hormat prezidenti Birleşen Arap Emirlikläriniň premier ministri, prezidentiň işler boýunça ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan arşady. Milli liderimiz hemde Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan mähirli salamlaşyp, bu iki ýurdun döwlet paýdaklarynyň öňüne surat açyp, iki tarap bilen duşy gatnaşma üçin Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň kabul etişikleriniň esasy merkeziniň maslahatlary zaryna geldiler. Fewkatdaşlygyň dowamyna taraplar türkmen emirlikler gatnaşyklarynyň depkinli ösdürilýändigini, munyň şeýle bolmagyny, ýokary derejede ýergiderde geçirilýän anamy esaslanan syýasy gepleşikleriň ýardym berýändigini kanagatlanma bilen nakdadylar. Bellenşýal iki tarap bilen gatnaşyklar biziň halklarymyzyň öňden gelýän dostluk diýiplerini, olaryň binýatlyk ruhy we taryh kymmatlyklarynyň umumlygyny, iki döwletiň parahatçylyk, söýjülik we insanperwerlik ölgülerini ıgrarlygyny daýanýar. Munyň özü awraýly halkara düzümleriň şähertlerini ýakynyň hyzmatdaşlyk etmek üçin hemde esasy ekonomi we sowetden meseleler boýunça Türkmenistany hemde Birleşen Arap Emirlikläriniň umumy ýa-da ýakyn çemleşmeler bolan uğurlar wagtda özara düşünşme üçin umut esas bolup durýar. Taraplar duşuň dowamyna döwlet gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny we geljegini aralyp maslahatlaşdylar. Häzirki anyk ýagdaýlary nazarda tutup, olaryň ileri tutulan uğurlaryny anyklaşdyrdylar. Hemde özara bekwetli sowda ykdysady hyzmatdaşlygy işini artdyrmak, ysnışykly işe we insanperwer ilim gatnaşyklary höwetlendirmek babatda pikirlerini aýtdylar. Munyň şeýle bolmagyna Expo 2020 bütün dünýä sergisem ýardym bermäge gönükdirilendir. Şunyň bilen maglykda Birleşen Arap Emirlikläriniň premier ministri, prezidentiň işler boýunça ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan bütün dünýä sergisini Türkmenistanyň milli gününi hormat prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň hut özüniň gatnaşýany üçin hoşallyk bildirdi. Milli liderimiz bütün dünýä sergisini ýokary derejede guranlyklar hemde oňa gatnaşmaga dördülen mümkinçilik üçin Birleşen Arap Emirlikläriniň ýolbaşçylaryna minnetdarlyk bildirip, oňa gatnaşýan ýurtlaryň ählisi üçin uly ähmiýete eýe bolan, ählimi gözden geçirişiň guramaçylaryna we gatnaşýanlary mundan beýlegim üstünlükli işlemek arzu etdi. Döwlet başlarymyz hemde dostlukly ýurdun ýolbaşçylarynyň wekili iki tarap bilen gatnaşyklaryň ýagdaýyny we ony giňeltmek ýollaryny arap maslahatlaşyp, özara bekwetli hyzmatdaşlygyň hasam puwturlandyrylmagyna gyzyklanma bildirýänliklerini aýtdylar. Hususan emirlikler tarapynyň gatnaşmagyny Türkmenistan amalaşdyrylmagy maksat edilýän gaz kimia, maliýe we ulug puwdoklaryny, şeýle sowda, ykdysady we maýa goýum ulgamlaryny tasdimler durmuşa geçirmek boýunça anyk ädimler aýratyn ünsürli. Hormat prezidentimiz Birleşen Arap Emirlikläriniň kompaniýalarynyň Türkmenistany ýeri maýa goýum tasdimlaryny durmuşa geçirmegine gatnaşmaklary ugruna ähli zerur mümkinçilikleriň döredilýändigini aýdyp, bu işleriň maýa goýum babatda ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny işleňleşdirmegine giň ýol açýanyny bellädi. Türkmenistan hökümet wekiliýetiniň agdalarynyň hemde Birleşen Arap Emirlikläriniň resmi adamlarynyň gatnaşygyny gepleşiklerini çäklerini, bilelikdäki tasdimlaryň amalaşdyrylmagyny düzgünleşdirýän iki tarap bilen resmi namlaryň bir näçesine gol çekmek dawarasy boldy. Türkmenistan Energetika Ministrliginiň, Türkmen Energo Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasy bilen Abu Dhabi Future Energy Company PGSC Master kompaniýasynyň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmen Maşgalkara Deňiz portu bilen GP World FZI kompaniýasynyň arasynda portu dolandyrmak we logistika hyzmatlary babatda özara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky bilen Abu Dhabi'niň ötüş gatnaşynyň arasynda Türkmen maýa goýum kompaniýasy ýapyk görnüşli paýdalar jemgyýetini döretmek hakynda alanyşgy. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky bilen Dubai şäheriniň hökümetiniň ykdysady ötüş departamentiniň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Türkmenawa şäherindäki garşyk mineral dökümleri öndürýän himiýa zawodynyň gurulşyny maliýeleşdirmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ötüş gatnaşynyň arasynda kart alanyşy.
Türkmenistan hökümeti bilen Nasdaq Dubai Limited kompaniýasynyň arasynda özara düşünşmek hakyny ähtnama gol çekildi. Soňra hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň hormatly mehmanlarynyň kitabyna ýadygarlyk ýazy ýazdy. Soňra döwlet başlanymy Birleşen Arap Emirlikleriniň hökümetiniň resmi wekilleri bilen mähirli hoşlaşyp, Dubai şäheriniň Şeyh Maktoum adyna halkara howa menziline tarap urdy we ol ýerden Aşgabatda tarap uraldy. Enne bolsa hormatly prezidentimizin Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty ulgamynyň işgärlerine iýeren gutlugy bilen tanış edýäs. Hormatly Saglyk Guraş we Derman Senaty ulgamynyň işgärleri, gaderli lukmanlar, sizi Saglyk Guraş we Derman Senaty ulgamynyň işgärlerini güni bilen tüý sürekden gutlaýan. İnsan saglygyny gorumak, saglygyň gadryny bilmek halkymyzyň gadymdan gelýän ýörelgesidir. Baş kanunumuz bolan konstitusiýamyzda da jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygynyň adamdygy bellenilýär. Şoňa görä biz berkarar döwletimizde elatymyzyň saglygyny gorumak, ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, Saglyk Guraş we Derman Senaty ulgamyny düýpli kemilleşdirmek wagty giň gerimli we tutumly işleri amala aşyrdyk. İnsan saglygyny gorumagy, adamyň ömür dowamlygyny uzaltmagy biz döwlet siýasatymyzyň eler tutulýan ugurlaryň bir hökmüni kesgitledik. Saglyk döwlet maksatnamasyny kabul etmek bilen biz Saglyk Guraş ulgamyny ösdürmek we halkara ölçeglerine laýyk getirmek babaty düýpli özgörtmeleri durmuşa geçirdik. Şoň netijesinde ýurdumyzyň Saglyk Guraş we Derman Senaty ulgamyna uly we täze sepkitlere getirildi. Paýtatymyz Aşgabatda vilayet merkezlerine öňde barjy innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan saglyk merkezleri, şifahanalar, ýürütüleşdirilen hassahanalar, Derman Senaty kärhanalary, sport desgalary ýygyderli gurulyp ulanmaga berildi. Ýurdumyzda ilat edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň netijeligi, hili we netijeligi, elýeterligi ýokurlandyryldy. Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş maksatlaryna laýyklykda saglyk we saglyk gorumak bilen bagly durmuşa geçirilmeli anyk wezipeler kesitlenildi. Keseliň öňüni almakda we olary ýok etmekde ýetilen sepkitler we gazalynan üstünlikler halkara derejesinde ikrar edildi. Bu gurda gazalynan üstünlikleri Türkmenistany gowşurylan güwänamalar, syýlyglar we beýleki resminamalar aýdyň şaýatlygy diýip. Ýurdumyzda sany ulgamy ösdürmek hem ornaşdyrmak boýunça netijeli işler alyp berilýär. Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty ministrligine değişli bolan ýylaty elkenji lukmançylyk, hassahana, şifahana, Saglyk Guraş kömegi bilen öpçün edýän idarelerde, şol sanyna dermanhanalarda elektron maglumat ulgamy ýygyderli ornaşdyrylýar. Elektron resminamalar dolanşygy ulgamyny döretmek hem ony Aşgabat şäherindäki hem vilayetlerdeäki Saglyk Guraş idarelerini işe girmek ýoly goýuldy. Bu ulgam bejeriş anyklaş işleriniň netijeli gurulmagyny, lukmanyň zähmet netijeleriniň ýokurlanmagyny, lukmançylyk gullugynyň we bölümleriň özara aragatnaşygynyň putulanmagyna ýardam berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzda bütün dünýä Saglyk Guraş guramasynyň ölçeglerine laýyk gelýän Saglyk Guraş ulgamyny döretmek hem kemilleşdirmek boýunça işler üstünlikli amal aşyryldy. Aýratynam eneliň uçaglyň saglygy gorulyp, birnäçe ýokunç keseller düýbinden ýok edilip, sagdyn durmuş ýöreligleri durmuşa ornaşdyryldy. Elatymyz ýerli ösümliklerden hem çygmallardan özümizi öňürleýän dermanlar saglyk maksatly serişdeler bilen öpçün edildi. Türkmenistanyň eneniň uçaganyň saglygyny gorumak boýunça sagdyn ene, sagdyn çağı, sagdyn geljek atly 2021-2025-nji ýyllar üçin milli strategiýa hem Türkmenistanyň eýlatyň keselleri garşy görüşmek ukyny ýokurlandyrmak boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama kabul edildi. Ösüp gelýän ýaş nesliň saglygy baradaky hem etrapyn alada biziň baş aladamyz bolup durýar. Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howandarlyga mätäç şaýgylary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasyndan vilayetlerdäki her bir etrawyň hassahanalarynyn şaýgylary bölümine täze tez kömek awtologlarynyň berilmegi bu aýdyň misalydyr. Hormatly Saglyk Guraş we Derman Senaty ulgamynyň işgärleri, Saglyk Guraş ulgamyny dünýäniň ösen döwletleri bilen giň gerimli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Bir taraf döwletimizde halkara maslahatlary ýygyderli geçirilýär. Ösen ýurtlar bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini tele lukmançylyk, tele maslahatlar arkaly tejribe alşmak we näsaglary degişli maslahatlary bermek hyzmatlary ýoly goýuldy. Biz ýokunç kesellere garşy görüşmäge hem köp tarapyn ilmi lukmançylyk gatnaşyklaryny berkitmäge möhüm ähmiýet berýär. Bulgunda halkara başlanýşlary öňe sürüp
Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen dödümleri şol sany bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy bilen işçi hyzmatdaşlygy ösürýär. Türkmenistany ýokunç däl keselliň öňüni almak we olaň garşysyna görüşmek boýunça 2020-2025 ýyllar üçin milli strategiýada tasdiklanyldy. Halkymyzy bolelyň durmuşda ýaşatmak, elat arasyna sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak, nesillerimizi sagdyn ruhda terbiyelemek maksady bilen kabul edilen milli maksatnamalar biziň baş maksadymyzyň adam we onuň bagtyar durmuşda ýaşamak bolup durýanyny ýene-de bir gezek suwd edýär. Gaderli lukmanlar, sizi saglyk goraýyş we derman senaty ulgamynyň işgärleriniň günü bilen ýene-de bir gezek tüýsürükde utlaýan. Size berkjan saglyk, uzak ömür, eksilmez bagyt hemem maşgyly awadançylygyny, insan saglygyny goramak ýaly asly işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuguly Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne atly halkara ilmi maslahaty gatnaşyjylary ýeberen gutlugy bilen tanşadýar. Hormatly halkara ilmi maslahaty gatnaşyjylar, sizi saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne atly halkara ilmi maslahatyň öz işine başlamak bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ulgamynyň işgärleriniň günü münasibetli geçirilýän halkara ilmi maslahatyň halkara hyzmatdaşlygyny putulandyrmakda, giňeltmekde hemem özara tejribe alşmakda häkimetiniň ören uly boljagdygyna berk inanýan. Biz uzak geljegi nazarlayan giňme çörli özgörtmeleri, egert uly işleri üstünlikle durmuşa geçirip, garaşdy döwletimiziň berk binýatly milli saglygy goraýyş, bilim we sport ulgamlaryny döretdik. Öňde barjy tejribeleri, ilmi we tehnologiýalaryň gadananlaryny tapgyrlaýyn ornaşdyrmak, dünýä döwletleri, ýeri halkara guramalary bilen hyzmatdaşlyk giňden ýeňlanyrmak bilen bu ulgamlary dünýä ölçeglerine laýyklykda döwür baplaşdyrdyk. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasyndan şeýle-de bu ugurda alyp barýan döwlet siýasatymyzdan gelip çykýan wezipelere laýyklykda insan saglygyny goramak, adamlaryň ömrüni uzaltmak, keselliň öňüni almak, lukmançylyk ilmlerini ösürmek, jemgyýetimiziň aň bilim binýadyny putulandyrmak, ilmli, bilimli, sagdyn nesli kemale getirmek, köpçüliklerin beden terbiýe, sagyldaş hereketini, sagdyn durmuş kadrlaryny işeňleşdirmek babatyny ýurdumyzy äkli zerur şertleri döretdik. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň äkli sebitlerini häzirki zaman klinik we ilmi klinik merkezleri bina edildi. Lukmançylyk we sagyldaş şifahana ugurly ödürli idaralaryň durky täzelendi. Diňe bir soňky ýyllarda vilayetlerimizde hemem paýtatymyzda saglyk goraýyş anyklaýyş merkezleri, ene mähri merkezleri, gaýry goýulmasyz tiz kömek merkezleri, köp ugurly hastahanalar, şifahanalar, derman firişdelerini öňürýän kärhanalar gurulyp ulanmaga berildi. Ahal vilayetynyň täze döwrewap idare ediş merkezinde vilayet saglygy goraýyş müdürlüğiniň idare binasynyň köp ugurly hastahananyň onkologiýa, tiz kömek, çağalar sagyldyş dikeldiş, enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezleriniň saglyk öýüniň, Daşy vilayetyny köp ugurly hastahananyň onkologiýa merkeziniň, Balkyn vilayetyny köp ugurly hastahananyň ýokunç keseller hastahanasynyň gurulşygy güýçli depkinler bilen alınıp berilýär. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllygy münasibetli bolsa, Aşgan şäherine halkara fiziologiýa, ilmi kliniki hemem halkara sagyldyş dikeldiş merkezleriniň gurulşygyna badylga berildi. Bu işleň äklisi milli saglygy goraýyş ulgamynyň düýpli özgörýänini, adam we onuň saglygy barada aladanyň döwlet siýasatyny iler tutulýanyny görkezýär. Gaderli mehmanlar, biz durmuş ulgamyny degişli detgalar bilen bir hatarda häzirki zaman bilim idaralaryny gurýas. Milli bilim ulgamynyň maddi enjamlaryň binýadyny döwraplaşdyrýas. Halkara bilim gatnaşyklaryny hasym işleňleşdirýäs. Täze bilimleň, ilmiň, tehnologiýalaryň hemem bäsleşlik ukyplygyň möhüm hereketlendirjisine öwürlýän sany bilimim ýygdarly ösdürmegi dowam etdirýäs. Gaýtga döwürde öňde barjy dünýä tejribeleriniň täze bilimleň okuw işine giňden ornaşdyrmagy, döwrewap okuw kitaplardyr gollanmalarynyň taýýarlanmagy, sagdyn ilmli bilimli, giň dünýä garaşly, ruh bilen zähmet söýür, watan söýjün etilen kemale gelmegi biziň gazanýan iň uly üstünliklerimizdir. Gaderli dostlar, Türkmenistan köpçüliklerin beden terbiyani, olimpik hareketini, hemem sport medeniyetini ösürmek bilen sport älemine uly awraý eýe bolan ýurt hökmüne
giňden tanalýa. Gaýsga döwürde giňgerimli sport özöltmelerini üstünlikle amal aşyryp, paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda döwrüp sport desgallaryny, iň häzirki zaman enjamlary bilen öpüşin edilen stadionlary, sport mekteplerini, açlyk sport toplumlaryny, sport meýdançylaryny gurduk. Köp tarapyn durnukly ösüşler Türkmenistany iri sport şäherlerini ýokary derejede gurmagy, hemim geçirmäge ukyply döwletlüğin hataryna ynamly goşdy, hemim sport arkaly parahatçylygy rowaşlandyrmaga täze mümkinçilikler açdy. Beýik ýüpek ýolunyň ugry boýunça köpçülikliň velosipedli ýürüş we ylgaw ýarşlary, Amul Hadar 2018 halkara awtorallysy, agar atletika boýunça dünýä çempionaty biziň ýurdumyzyň halkara awraýny Hasan belende götürdi. Paýtagtymyz Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüşden otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlary sportyň, medeniýetiň, halkara hyzmatdaşlygynyň üstü bilen parahatçylyk, dostlyk, hemim ulalyşyk ýörelgileriniň durmuşa geçirilmeginiň öz boşly ädimine urildi. Birleşen Milletler Guramasynyň senenamasyna dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan her ýylyň 3-nji iýunyň bütün dünýä velosiped güni hökmünde belenilmegi biziň ähli ösüşüň, parahatçylygyň we rowaşlygyň bäkitlerini gönükdirilen sport diplomatiýamyzy dawralanyrdy. Hormatly halkara ilmi maslahaty gatnaşyjylar, sizi saglyk goruş, bilim we sport berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne atly halkara ilmi maslahatyň öz işine başlamak bilen ýeni döwürgedek tüýsürekden utlaýan. Siziň her biriňizde berk jan saglyk, uzak ömür, awdan we bagtyar durmuş, dörejelikli işiňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Döwlet başdanymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna umumilli bayram, saglyk goruş we derman senaty işgärlerini günü münasibetli köp sanly gutly hatlary hemem telegrammalar gelip gowşýar. Hatlarda milli işläp taýýarlan saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň netijesinde ýurdumyzyň saglyk goruş we derman senatynyň halkara derejesine çykanlygy, keselliň öňüne almakda, sagdyn durmuş ýörelgilerini kemale getirmekde belen sepetleri ýetilenligi belenilýär. Gutluklary iwerenler hormatly prezidentimize halkymyzyň awdançylyk uruna edýän aladalary üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, milli uzak ömür we bagyt garaşda bitirip watanymyzyň ösüşiniň we awdançylygynyň bäkidine alyp barýan köp ugurly işinde täze üstünlikleri arzu edýärler. Hormatly prezidentimize Milli Geňeşiň mejlisiň deputatlarynyň adyndan Mehmet we gutlady. Milli Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň adyndan iň gowy arzularyny baýyp ýollady. Şanly waka bilen milli liderimiz Gurbanuly Berdimuhammedow, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Gylyjew, Mehmedow, Meredow, Urazgeliýew, Purçekow, Toýliýew gutladylar. Döwlet başdanymyza iň gowy arzularyny Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşy welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow tüýsürekden we mehirli gutladylar. Türkmenistanyň prezidentine ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşlary iň gowy gutlaklaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow saýlawlary we salat-salşyklary geçirmek baradaky merkezi toporyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kerdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Dilanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Magdumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insan birleşiginiň prezidentiniň ornwasary Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýetçi çağılary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, Parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlikler tüýsürekden gutladylar. Şoň Lewap welaýatynyň idare ediş merkezinde Türkmenawa şäheriniň halkara howa medine barýan ýoluň ugruna gurulan täze ýaşaýyş jaý toplumynyň açyş dawarasy boldy. Täze ýaşaýyş jaý toplumynyň açylyş dawaratyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy, welaýat we şäher häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, hormatly ýaşlylar we ýaşlar, guruşykçylar şeýrede täze jaýy göçüp gelmek bagty meseleden maşgalaryň agdalary gatnaşdylar.
Vilayatyň medenet we sunuw dostlatlary, döwletçilik toparlary öldürüň aýdym sağla çykyşlary bilen täze jaý ýerlerini bugünkü şatlyk bilen gutladylar. Ýerine ýetirilen aýdym dostlarlarda beýkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly kadamynyň amala asyrýan äger tuly tutumly işleriniň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watanýylygyň hemde ananylýan uly tutumly işleriň bagtyar durmuşymyň hemde nurany geljegimiň wasfy belentden getirildi. Açılış dawratyna çykyş edenler beýkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne adamlaryň awadançylyk derejesini ýokallandyrmak baradaky aladanyň döwlet başlygymynyň amala asyrýan siýasatynyň möhüm ugur hökmüne kifiyetlenendigini gowunç bilen belediler. Ähli degişli düdümleriň döredilmegine ulgamlaryň çemeleşmeleri üpçün edýän işler ýaşaý jaýlaryny gorumak boýunça äger tuly durmuş maksatly taslamalarda öz beýany tapýar. Soňky ýyllarda tutuş ýurdumyzda bolşaly günnogar sebitde halk goşuluk toplumyny sene atlaşdyrmak bilen baglanyşly düýpli görtmeler amala asyrlýar. Halkary ähmetli ulug ulgamy sağlaşly ösdürilýär. Bular barada çykyş edenler bu ýypynç bilen bellediler. Şeýlede çykyş edenler bugünkü ulanmaga berilen täze ýaşaý jaý toplumy üçin hormatly kadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Dawaranyň dowamyna täze jaýlaryň eýlerini açalaryň gowuşulmagy iň bir tolgunurjy we ýatdan çykmajak pursatlara betsenni. Bagtyar öý ýerleri döwrewap, ählamatlyklary bolan jaýlary sowgat eden üçin mehriman kadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Täze jaýlary bina etmekde tapawutlaryň gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlary goşurly. Görnüşi ýaly vilayatda anyp balyan giň meşhurly gurulşyk işlerini durmuş ykdysady ösüşiň tapgalary aýdym görnýär. Ählamatlyklary bolan ýaşaý jaýlaryny gurmak ösüşiň esasy ugur bolup durýar. Hormatly kadamynyň belleşi ýaly ýurdumynyň şäherlerine we owgalaryna ýaşaý durmuş şertlerini mundan meýlekde gowlandyrmak, ýylatyň awadançylyk derejesini ýokallandyrmak milli maksatnamalaryň we strategiýalaryň esasy ugur bolup durýar. Ma'lum şäherli mehriman kadamyny möhüm binagarlyk gurulşyk taslamalary bilen tanışyp, olara adam üçin amatly ýaşaýyşy üpçün etmek noktaýy nazaryndan bir näçe düzüldüşler girdiýär. Munyň özi halkymyň awadançylyk meselelerine möhüm ýaşaýan onuň aýdym beýanydyr. Bu orta hormatly prezidentimiň ad barýan döwlet siýasatynyň eller tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Eger oğlum internet ulugam arkaly ýurdumyzyň hemme ýeri bilenem. Bir-birini görüp gürleşip. Toy jaý bolsun. Ýurt karşılasın. Toy bolsun. Toy bolsun. Dostum gel toy bugün. Ýagşydan ýagşy. Bu görnüşler bugünkü açılış dawratyna öz boşy öwüşgün çaýdy. Ýerine ýetirilen aýdym dostlar, mehriman kadamynyň ýol başlygyna amala asyrýan äger tuly tutumly işleriň nowatdaky tutnamasyny öwrüli. Bu dünýä zeyhan bugün. Täze döwrewap jaýlaryň açylış dawratynyň dowamyna bagtyar ýaşaýjylaryň jaý toýlarynyň milli däwletlerimiň dawralan ýanyna toýlarymyň goşa-goşadan gelýäniniň aýdym futnamasyny öwrülen bäbek toýy, durmuş toýy ýaly toýlar bilen goş gitmegi, jaý toýlarynyň şatlygyny hasa belende gallardy.
Soňky ýyllarda ýurdumyň ähli künjeklerine bolşaly Lewap welaýatyna medan durmuş maksatly täze ýüzlerçe desgalar ulanmagy tapşyrly. Olaryň hataryna umumy bilim berýän mektepler, çağalar baglary, sport mektepleri, stadionlar, uğurdaş desgalar, köp gatly ýaşaý jaýlary we dörli maksatly başga da birnäçe binalar bar. Munyň özi adamlaryň ýokary ýaşaý şertlerle öpüşün edilmegine, döredijlikli zähmet çekmekleri üçin zeril mümkinçilikleriň döredilmegine hemde amatly ýaşaýyş we din jaş ulgamynyň pugtalandyrylmagyna gönükdirilenler. Öňdäwäji tehnologiýalaryň dünýäniň ösen tejribesiniň ornaşdyrylmagyny, adamlaryň durmuşynyň ýokary amatlyklary bilen öpüşün edilmegini hormatly prezidentimiz giň meşhurly guruluşyk tasdamalaryny amala aşyrmakda möhüm ugurlar hökmüne kesetledi. Täze ýokary amatlyklary bolan ýaşaý jaýlarynyň gurulup ulanmagy bermegi Günnäger welaýatda asylly däwe urly. Bugun bu ýerde 17 sany 4 gatly hemde 70 sany 2 gatly katsej görnüşli täze ýaşaý jaýlarynyň açylyş dawraty boldy. Ýaşaýyş toplumynyň umumy eýilýän meýdany 23 hektara barabardyr. Bu ýerde täze jaýlaryň ulanmagy berilmegi münasibetli türkmen milli toýlar gorkadyrly. Dawaratlaşan mihmanlar olary uly ruhunetlik bilen tomoşa etdiler. Hormatlar gadamynyň ýurdumynyň şäher guruluşyk ulgamyna bildirýän taleplary nazara alynıp, tasamalaşdyrylan täze binalar şäher häkimliginiň buýurma tesatyna Lewap guruluşyk öňümçilik birleşiginiň Türkmenawat häkimliginiň ýanynaky şäher guruluşyk we hyzmat döwlet kärhanasynyň şeýle-de Senagat we guruluşyk öňümçiligi ministrliginiň Türkmenawat şähernaky demir beton öňümleri we demir beton konstruksiýa edaralary tarapyndan bina edildi. 544 maşgalany ýetlenen 17 sany täze ýaşaý jaýlaryna 3 hemde 4 otogly ähli amatlyklary bolan öýler ýerleşdirildi. 70 sany katsej jaýlarynyň hemmesi 5 otogly. Barwada 614 maşgalanyň jaý toýuny toýlamaklary Mehriban akadamynyň döwlet adam üçin diýen siýasatynyň dawralan ýanynyň futnamatydyr. Bugunky dawraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berilen döwrewap jaýlarda Türkmen halkynyň asylly desturlaryna laýyklykda bayramçylyk hemde maşgala dawaralaryny guramak, mihman kabul etmek, sadaka bermek hemde beýleki dawaralary geçirmek üçin ähli zerur şertler göz öňüne tutuldy. Jaýlaryň guruluşy halkymyň ýaşaýyş durmuş desturuna we häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýerine ýetirli. Katsejlaryň guruluşyna ýerli çiğmal feriştelerinden taýýarlanan ýokary hilli guruluşyk öňümler peýdalandy. Guruluşçylar we bedek işlerini ýerine ýetirýänler täze binalaryň awadaňlaşdyrylyşyna aýratyn ähmet berdiler. Ýagty otoglar, özboşly bedek aýratynlyklary, aşganadaky mebeller bu ýere göçüp gelýänleriň göwnünden turýar. Jaýlarda goýulan mebeller ýerli hususy kärhanalar tarapyndan taýýarlandy. Şeýle-de guruluşyk işlerine ýurdumyzda öňürlýän we ekologiýa taýdan amatly guruluşyk ferişteler peýdalandy. Täze jaýlaryň hemmesi merkezleşdirilen ýyllyk, elektrik, gaz we suw ulgamly öpüşün edildi. Binalaryň ýanaşyk ýerleri göwnüjay awadaňlaşdyrylyp, ol ýerlerde çağalaryň oýun meýdançylary we sport bilen meşgullanmak üçin meýdanlar göz öňüne tutuldy. Bu ýerde göýük zowluklar döredildi, dürli güller oturdyldy. Her iki zaman ışıklanýyş ulgamy çekildi. Ýaşaý jaýlar toplumyň çägine, hyzmatlar öýü we döwrewap sewda merkezem bar. Sewda merkezine esasanam öz ýurdumyza öňürlýän öňümleriň aljylara ködürlenmegi, bagtyar ýaşaýjylarymyza aýratyn sowgatdyr. Merkeziň dörli görnüşli alyk we hojalyk haritlardan dol bolmagy we illeter bakalarda aljylara ködürlenmegi, mihmanlarda ýakynly duýgular galardy. Täze jaýlara göçüp gelen bagtyar maşgalalar adamy jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hökmüne iqrar eden ajaýyp ýurtda bagtyar ýaşaýyşy üpçün etmäge gönükdirilen durmuş tiýasatyny netijeli amala aşyrýan hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdylar. Men Lewap welaýatynyň ýaşaýjysy Altybaýew Atajan. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygynda ýurdumyz gün saýyn ösýär, özgerýär, bilen tepkitlere ýetýär. Arkada prezidentimiz ýolbaşçylygynda raýatlarymyzyň durmuş üçinçiligi barha ýokarlanýar. Welaýatlarymyzda döwletimiziň ähli künjeklerinde sport nesgalary, binalar, ýaşaýyş jaýlary gurulup ulanmagy berilýär. Anda bugun hem biziň maşgalamyzda uly şatlyk, uly toý. Hormatly arkada prezidentimiziň godolary bilen gurulup ulanmagy berilen 4 gatly 32 öýli ýaşaýyş jaýynyň 3 otogly ýaşaýyş jaý bize sowgat berildi. Şu sowgat biz asyrlara barabar tariha ýazylan sowgat hökmünde kabul etdik. Şeýle mümkinçilikler döredip berýän garhaman arkada prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak
tutyan tutumly işleri mundan bölek rowaj alsyn. Men Lewap vilayatynyň ýaşaýjysy Altybaýew Aziz. Türkmenabat halkara howa menziliniň howa hereketini dolandyryş golugynyň işgäri. Ýagny şu gün biziň Lewap vilayatymyzda uly bayram, uly toy. Ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş ýerler toplumynyň gurulup ulanmaga berilen güni münasibetli. Maňa da şu jaýlardan 4 otogly jaýdan jaý almak nesip etdi. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän. Gahrman arkadağımyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadağımyzyň jany sag bolsun, başı dik bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Şoňunlary Mehriban arkadağımyzyň garaşdyrlyk bagtymyz atly täze kitabynyň tanışdyryş dawarlary giň girimde ýaýbanlanyrylýar. Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan özboşly edebi eseriň tanışdyrylyşy Mara welaýatynda ýokary ruhlylyga beslendi. Hormatly prezidentimiziň döwletimiziň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy münasibetli halkymyza sowgat beren garaşdyrlyk bagtymyz atly täze kitap bilen tanışdyryş dawarasy Mara welaýat häkiminiň guramagyna da geçirildi. Döwletimiziň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň toýlanýan günlerinde hormatly prezidentimiziň ajaýyp kitabynyň halkymyzyň eline gowuşmagy bagtyar raýatlarymyzyň toý şadlygyny goşulandyrdy diýilip nagtally. Bu täze kitapda hormatly prezidentimiziň garaşdyrlyk bagtyarlyk döwletlik halkymyzyň nurany geljegi baradaky çuňurmany mazmuny ýogurlan dürdäne oý pikirleri beýan edilýär. Garaşdyrlyk diýmek berkarar döwletligimizdir we onuň dünýädäki belent adawrydyr diýip Mehriban arkadağymyz özüniň pekim paýhasa ýogurlan garaşdyrlyk bagtymyz atly täze kitabyny belläp geçýär. Garaşdyrlyk halkymyzyň akwalyny öz şugulasyny saçýar. Döwletli döwranly döwürleri bagtyar durmuşa aýdyň ýollar açýar. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny bu şanly dawarlara betlenen ýyllarda ýetilen sepgitler, gadanlan üstünlikler halkymyzyň eşeretli ýaşamagyny öpçün etmek üçin gurulan döwür we binalar garaşdyrlygyň eçilen ajaýyp miwelerdir. Mehriban arkadağymyzyň ýetidekinden dören hemem ajaýyp eserleriň dowamaty bolan bu ajaýyp kitapda garaşdyrlygyň beren bagty barada jekmejek söhbet edilýär. Hormatly prezidentimiziň halkymyza sowgat berýän her bir kitaby dünýä jemgyýetçiligine de seslenme döredýär. Bu täze kitabyň türkmen, rus we ingliz dillerine çap edilmegi hormatly prezidentimiziň garaşdyrlyk, döwletlik, bagtyarlyk barada hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejelerini gowlandyrmakda öňe sürýän parasatly oý pikirleri, taglimatlary dünýä jemgyýetçiligine de uly golluk tapýar diýip tanışdyryş dawratyna çykyşlardan ýytyldy. Soňra tanışdyryş dawraty welaýatyň medeniýet we sanat işgärleriniň halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan aýdym sazly çykyşlary bilen dowam etdi. Gowun götürjü aýdym sazlar bagtyarlyk döwrümizin hoş howary mukamlary bolup ýanglandy. Ýerine ýetirilen gowunlar ganatlanyrýan çykyşlarda welaýatyň medeniýet we sanat ustatlary, estrada aýdymçylary ýurdumyzy ösüşleň batly gadamlary bilen öňe alyp barýan Mehriban arkadağymyzyň il ýurt umum adamzat bähwetli işleri, halkymyza sowgat berýän ajaýyp kitaplary hemem bagtyarlyk döwrümiz joşguly wasp edildi. Maslahata gatnaşanlar halkymyzyň bagtyar we eşeretli durmuşyny öpçün etmekde hemem bagtyar raýatlarymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrmakda uly ähmiýeti bolan şeýle ajaýyp kitap sowgat beren üçin hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Halkara hünermenlerinin gatnaşmagyna paýtagtymyzda geçirilen çäreler ýurdumyzyň saglyk guraş we derman senat ulgamynyň işgärleriniň bayramçylygy bilen utgaşdy. Çäreler ýurdumyzda saglyk ulgamynyň täze belentliklere çykýanyny eşkär etdi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasynyň ugralyp, müňýylyň durnukly ösüş maksatlaryna laýyklykda alyp berilýän toplumlaryň we uzak möhletlerin raýatlaryň ömür dowamlygyna oňyn täsir edýän saglyk guraş siýasatyny dünýä döwletlerine giňden ýaýmak hemem bu gurda dünýä döwletleri awrely halkary hemem sewit guramalary bilen özara bähwetli hyzmatdaşlygy kemilleşdirmek maksady bilen halkara okuw ilmi merkezine bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň aglan eden palliativ kömegini bermek boýunça bütün dünýä güni münasibetli halkara maslahat geçirildi. Maslahat sanly ulgamy arkaly işini alyp bardy we işçi käseti iyi boldy. Maslahatda dörli dowamly kesellerden ejir çekýän näsaglary uzak möhletligiň dekeldiş gollugy bejergileri kemilleşdirmek soraglary aralyp maslahatlaşyldy. Saglyk guraş we derman senati ministriniň halkara ýanyk şikayetleri bejeriş merkezine saglyk guraş we derman senati işgärleriniň güni münasibetli dawaral maslahat geçirildi. Bu ýerde zähmetde tapawutlanan merkeziň işgärleriniň hormat hatlar gowşuruldy.
Hormatly adamlar, ene bolsa yurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şugun 9-njy oktýabrda saat 20-den 10-njy oktýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň bergen habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup, gün ortagyny ordan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 6-11 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine azken bulutly hawa bolup, gün ordan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 10-20 gradus maýly bolar. Mary vilayetine azken bulutly hawa bolup, gün ortadan tele sekundda 6-11 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Lewap vilayetine azken bulutly hawa bolup, gün ortadan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 0-5 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýly bolar. Daşo vilayetine azken bulutly hawa bolup, Demrat gün ortadan tele sekundda 6-11 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 0-5 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup, gün ordan tele sekundda 7-9 metr etýän şemal öter. Hawa gejesine 5-7 gradus, gündüzine 17-19 gradus maýly bolar. Yurdumyzyň çok säraýynyň onuny magnet hadisatynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar göz pasynda bunyň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şeýlede häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 utarym artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biljek oňuýsy tesirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berjaýsyňyz, ýylan islenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňdan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan äkli babatlarda ötüşleri betlenýär. Äkli ötüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.